Salam dostlar. Köp kişi soraya kommentariyada avdy Resul'un kanalını sen aldыңmы? Ya da Resul'ni aydım goýanokmy? Hawa dostlar, Resul'un kanalını men aldım. Resul'un aydım goýanok. Indi men diňe öz aydymlam goýan. Emem ýene bir ýer bar. Men ýürüdemok, Resul'un sapaklar. Menki men diňe öz aydymlam goýan. Ýöne emma men aydan aydymlamdan akordyny ýa-da boýuny ayday öwredäy kommentariýa ýazýan, men kommentariýany okap durýan günne unasa ýazsaňyz şunu plan öwredäy. Öwrediler, video goýlar arkaýyn. Meniň adym Nurduly Fabdy, bilýänsiňizem, köpüňiz bilýänlersiňiz. Başga näme? Başga da zor berin tam täze çykan aydymlardan olsa da şunu bilýänmi? Bilýän adamlar kömek eder, öwreder. Sag bolun,